Salam aleyküm. Polis elimin gepleşimizde hoş gördük. Uzun bir vakitten son yine biz siz bilen diyincalık, aylanıp gezdik terör ölüm yüklemedik. Sebebi ememiz diyincalıstadır. Bugünkü mihmanımız tüm başların admini Kemal. Hoş geldin. Hoş bulduk. Sağ olun. Çağıranımıza. Ahir bize de moçur etti. Ahir o süretti diye be. 50 min plus 50 min zat yani bizim 100 min'e varansan çağır yani 50 min zada gelende de batı kuzu. Kışta gelende de. Şöyle kışta gelene havalmıyor ha. Gıdıklı soru cevaplara başlamadığımızdan o zaman gıdıklı ve kıyın soru cevaplara başlamadığımızdan o zaman sizin yadınızda sağ olsun geliyor. İstanbul'da en lezzetli Türkmen naharları Yenikapı Fiçh House'da. Yankı değişmeyalı Kemal Timbaşlar admeni. Birinca kıyız kaçı sen tanak geçer Kemal. Kanalı. Ördüm arada gurun verelim. Elbette ördüm arada gül. Kemal adım ördüm Levaf velayetinden Karayokulu şehrinden Rusya'da okuyan şu vaqt yuridik uğurda. Tüyleme. 4-nji kursy gutardyk, ýene bir ýol okumam galdy. Tüyleme. Häzirki wagtda Türkiýede Istanbul şäherinde iň owadan şäherleriň birinde gezmäne geldik. Tüyleme. Ne? Sorumlu. Cevap devam edeyim. Çaycadan içip dur yankı değişmeyalı. Öpme. Özümüzün Türkmen çayımız, gök çayımız var. Kemal, tüm başlar akağında açmağına näme ilham boldy? Nereden kelläňiň geldi tüm başlar? Tüm başlar akaunyny açmagymda sebäp bir dostum bar. Balibam nämäni görer interwýuny. Bega diýip bir dost oglanym bar. Soň bilen maşynda aýlanyp ýörtük. Gize saat 2-3. Eder iş ýok, näme etmeli Instagram açdyk. Ýadyma şonok şu adminiň ady bir admin oglan zada çot eken, primoy efira çot eken. Seyretdim, zada etdim. Gyzyk zat, men gyzykdym da şon primoy efirine. Diýdim menen bir Instagram açaýyn, menen bir zada edin diýip soň özüm gözleýärdim. Emise Instagram'a girende şolara goýjy aýdymlar, ýa bagşlar barada videolar, şolar gözleýärdim. Şol content azdy da Instagram'da. Şo maksat bilenem tama bagşlar sahypany açdym. Tama bagşlar diýmek, şu bagşlar barada videolar, şu bagşlaryň durmuşy barada videolar. Esas maksat şody. Bagşlar barada videolar. Öne soň azajy content ütkedi, diňe klipler goýgurdy. Bagşlaryň täze çykan Halka tanıtmak ya. halky tanatmak. Eň täze çykan klipler goýmak boldy maksadyma. Ören goý. Yankı aýdyşyny ýalat da aslında özüne aýdymçy däl. Ýöne şo biziň aýdymçylarymyzy, başlarymyzy tanıtmakdan lezzet alýar, ha? Oo. Lezzet däldinim töleg üçinmi? Kelläňde peýda gazanmak üçinmi? Emme son soraya sen töleg üçin etdiňmi, zat etdiňmi? Başda açan wagtym hiç gel mundan töleg geler, pul işlener zat olar ýalyk hiç gel pikir ýokdy. Başda ýöne hobby bir Instagram'a giren wagtyň gyzykly sahypa bolsun şu adam girip bar içinde bir sagatlap ýa-da klipler görüler ýaly. Şoňa bir gyzyk sahypa edin diýdim ýöne. Halka interest gelberse ökmany suratda gazanjam gelýän ekeni öz-özünden. Ýöne başda açamda hiç gel gazanç etmek, zat etmek niýetinden açmadym onu. Fikirini düşündüm. Ne tüm başlar ýa-da helziyet oyuncu etdiň 50 miňe dawno etdim men 100 miň 99 miň dogrumy şu an. Şu wagtçy biz videony çekip dur. Belki montaj edip ýükleýänmize çeli 100 miň bolmagy mümkin. Nesip bolsa. Emmeden birinji ýördüm mutluýar. Sağ ol brat. Nesip bolsa. Gel artsyndan beter peýdal content bolsun. Halkam peýdalansyn şu contentden. Täzeplerden hem Senin aýdaňa perişdeler romen diýsin. İnşallah. Perişdeler romen diýsin. Şeýlerak men üçin interesant tema. Geçen gerek gepleşikde jaly Gönefirde de geçen gerek gurlaşdyk. Şu derece yetmek üçin account'u reklam ettirdim. Ortalama
Näçe çykdyjy? Dogrymy aýtsam Max. Evet. Canım sağ olsun. Türkmenlerim. Türkmenlerim sahypa. Sahypa başda reklam üçün 400-500 dolar ýalsawdym. Sebäbi başda hiç gerek reklama, haýsy akkauntlary reklam etdirmeli, haýsy akkauntlary aktiw ba. Näle owadan reklam etdirmeli hiç gel düşünemokdym. Adamyň sahypasynda 7000-8000 bolsa, ýöne like'lar 50-60 tanjak boldy, şoňa da reklam etdirebilýärdim. Göni ýazýan, näçe man reklama, plança manat diýse göni soň geçirtýärdim. Olam näme üçin köprak çykardym men häzirki döwürde 100 dolar, 200 dolar bilenem uza 10 000 15 000 etip bolýar sahypany. Ýöne başda az galyn ustawdym, şoň üçin azrak köprak sawdym. Körem näme diýär? Hasabyny bir gede getirerdim. Grupa ýüklen aýdymlaryň, aýdymçylaryň hiline seredip ýükleýänmi? Aýdymlaryň hiline seredip ýükleýänmi? Esasy ikisine de seretýän ýöne esasy zat aýdym. Aýdymyň sözleri, aýdymyň sazy özüne çekici bolmaly. Käbir goýan klip bilen ba şekili has kiçik açdyda düşürilen ýöne aýdym gowy bolan üçin 20 000 30 000 prosmotr alyp bilýär. Esasy zat aýdym bir adamyň içine girýän bolmaly da. Yürekden aýdylan aýdym bolmaly. Klip has gowy bolup aýdymda netije bolmasa aktiw bolmaýarkan görülmeýär da. Esasy zat aýdym birinji bolsa. Ene şu aýdyan sözüňe menem goşulýan ýöne ýene de aýdym gowy bolany üçin men pikirimçe klipnam gowy etseler, wapşe gowy boljak bilýärmi? Klipne köp insersine, öseli, diňe öňe tarap gideli. Meniň pikirim diňe şu we ýanky diýişmeýär aýdym gowy bolsa ökman suratda inşallah. Bu gepleşik klip makerler görür da dedi sen beýle diýen bolsaň çekilýän klipler onda köpüne gowyny etmeýän bolmaly da. Şoň üçin klip makerler, klip düşürýänler şu jeytingem gowyny eter ýalat beçe klipler çekinler. Dogrymy? Doğru. Bar şeyler hakikaten. Yank diyen de hiline seredip yükleyen doğru mu? Ha. Mesela hiline seredip yükleyen teyze var aydımçı koyduk. Aydım aytti, normalce klip çekti. Yani teyze aydımçı da. Zaten akağında mutlu yükleyen şu. Ya, tölegli. Halkın tanımayan adamlarını biz uca reklam edeceğiz da ona adam tap vereceğiz. O sahypasyny açmaya edeceğiz. Ona adam bar ya dinleyici geldi bu köpe çıkarıp vereceğiz da çıkaran klibini PR edeceğiz. PR edeceğiz. Tölegli edeceğiz. Sebebi onu tanımaya da halk bilen mi? Halk tananok bizim sahypamyza oya uca adminler uca düşünýär da men ýaly gaýtjagma like'lar az bolýar, kommentarýalar az bolýar, aktiv az bolýar video. Sen ýöne özüň aktiv sahypany ýa çekgäňde şoň üçin täze aýdymçylaryň qyt bolan qyyn tölegli goýar. Doğru. Instagram'da Instagram'da account'umda köpünç nostaljiya yükleýär. Ýani diýende kön aýdymlarymyzy täzeden ýazyşdyryp, daýdyşdyryp, PR edip, täzeden ýükläp goýýar. Bu sebäbi näme muny edýän? Bu sende öňküden bir zat barmy ýok? Senin şu edýäniň sebäbi näme? Goýulýan aýdymlaryň 70 we 80% özümiň realny gowurýan aýdymlar. Şolar özüm çağalyp dinlen. Telefonda bilýärmi okuş döwür 30 euro wady 60 normal wady. Şol aýdym şo wagtlarda da telefonda dinlenen aýdymlar. Şo wagt ýadyma düşýär YouTube'dan gözleýän de YouTube'dan, Kontaktdan, Odnoklassnikdan täze aýdymlary sonda görýän o bul aýdym men ýadymda galan olsa zaýat halkyňam ýadymda galandyr şoň üçin çekýän. Şeýle bir zatlarda geçen göne aýlyndy da aýtdym özüm diýen telefonda dinläp gowurýan dinlen aýdym diýdim. Ýöne men sen account'umda kebele görmedim. Etdi reklamy. Kebele aýdymmy? Kebele aýdymmy goýardym. Ýöne bir zat bar da aktiw çekmek üçin bizde 5 vilayet bar, 5 vilayet 5 dogan. Hemme vilayetin adamlaryna bir ýakjak klipler, videolar goýsan gowumka diýen. Senkini kebelegi lewap tarapda çärje öýärinde köp görüldi, başgalar tananok, şoň üçin aktivrak, petrak bolar diýip. Ýöne şol goýmak bir kelläme gelipdi, bilemok. Ýaltanandyrmy, ýa ýadymdan çykandyrmy, goýmandyrmy. Sen bilen tanşan wagtym ýadyma düşüpdi, şu kebeleg aýdym. Sebäbi öňe aýdypdym taňa bilýän bolsaň, dünýä bazarda zat satýan wagtym gatdalymda şol klip nemetýänler bar, diş satýanlar. Şolar goýýar da
Günde 5-6 sapar diýerim de kim aýtja garay bulaýdym diýip bara. Kimin aýtdygyny bilemok, ýöne aýdym ýadynda galýar da. Yani tanımak, yani Oo. aydın tanıyan. Soň asla öwrenşäň de, za satan dedi ki, bele diýip berýär. Sağ ol. Ya diyecek koyacağım şeyle de. 5 vilayet diyen de doğru diyen yöne şeyle burada kal. Levap, Daşov, Mari. Men Mardan tanışlarımdan kemle. Dinledik diyenler barar. Aşkıvatlanım, yani Balkandan kem bilen o. Şunu bilmek için şu keveleyi paylaşıp aşağıdan yer yani. Kim nireli ve şu aydım dinledim, görelim. Instagram'a goýýas ýöne şol interwýuny hem görerler adamlar. Aa. Şol videoň aşağında da ýazsyn. Kebele gaýdym eşdiňizmi? Eşden olsaňyz haýsy vilayatdan eşdiňiz? Nerden eşdiňiz? Birinji şo klibi nerede gördüňiz? Ýazyňan göreli. Nerede murat var? O eşitmek kevelek diýenler köp ýadynda galmady. Ýöne şo sen ýanky diýişiň ýaly. Sen eger aýdymy goýsaň, aýdymy dinleseler, den diýene, men seni tanamak, ýöne aýdymy bilýän diýip. Şolar ýaly top bilýär düşünýän. Aýdym onda Hingland köwer aşdaýdy. Yo, aýdym kimden oturmaýyn men sen. Bolýa videoň şu bolýa goýýas videoň şu ýerinde kebele gaýdyma paýlaş geçeli adamlar biler ýaly. Näme klip barady gurrun etýänimizi. Kevelek seni mende diyen gıyıp uçup yürem keveleye sen boğun kaygısız uçlalıp tepelere Tüm başlar, reklamalar, edýän reklamaların hemmesinin bahasy bir meselem ya aýdym ýüklesen başga baha ya diýelim bir kafeteriýa reklam edende başga baha. Bahalar oýnaýa, bahany näme laýyk etýäs? Restoranlar, kafeler olsa bizim kontentimizden çykkan tema olsa onda da gymmadrak etýär sebäbi tama bagışlar başga beýleki restorandyr, magazin, odatlar başga ýöne käbir ýagdaýlar bolýar, täze aýdymlar çykýar. Şo özüm şol aýdym halasam şoňa ol adam meni tanamasda menem şoňa ýazyp bilýän de şol aýdymy goýup bereýin, gaty görmeseň zat diýip bara. Şolar ýaly aýdymlar hem bolýar. Bahasy oýnaýar. Evet, ne sen diýen? Özüm halasam bir aýdymy diýen, dogrymy? Özüm bir aýdym halasam. Sen bir sağdanda tarapdan bir bilimim barmy? Hiç bilimim ýok. Prosto Sağda ol aýdym tanamak üçin, sağ tanamak üçin oňa hiç gelip okuw zat gerek ya. O prosto gulaň bilýär, gulaňa ýakynlyk bolýar. Gulaňa ýakynlygyndan bilýän da. Dogry burada. Türkmen aýdymçylarymyzdan haýsy aýdymçylar has köp halaýan, has köp gowurýan. Birinji orunda uza men accountyma ýerden bäri podpisat edenler bilýändir. Birinji orunda Nazir Habib köp dinleýän. Iň gowurýan bagşy Nazir Habib hem aýdymlaryny bilýän, köp aýdymlaryny ýanykdan hem bilýän. Ikinji Pelwan Hal Muratowyň aýdymlaryny köp dinleýän. Üçünji merhum Halifa bagşymyz da Nur Kasoy diýip ilçinde tanalýan. Şoň aýdymlaryny köp dinleýän. Nur Muhammed Meretowyň aýdymlaryny has köp dinleýän sebäbi Kasoyň aýdymlaryny köp dinleýän. İl arasında kasoy diýilýär. Ben gowy. Sen eger aýt geçen aýdymçylaryň bagram bilen şeýle bir Nazirden başga da mesela Nur Kasoyň, Pelwanyň hop şey ýoly başga Nazir, hop şey ýoly başga Nur Kasoyň, hop şey ýoly. Gene şeýler aýt bir soragynda sana. Yaş aýdymçylardan, yaş молодёжный, ýagny yaşlara işleyen aydımçılardan kime köp göwnüň ýetip aydym dinläp bilersin. Yaşlardan bir 2-3 tane aýt geçsen. Farhat Oraýewiň täze çykaran aydymlaryny has gowurýan, tölen gowuja kaçtywada çykarýar, gowuja fefem gowu işleýär. Maronyň käbir täze aydymlary bar, onu halaýan. Maro bilen Jeyhun Atajykow çykardy gowuja aydymlar. Täze çykarýan gowu işleýän aydymlar bar. Kime? Jeyhun Atajykow. Soňky çykaran aydymlaryny gowu çykarýar, öýde ýaşak başyndan geçirenlerini çykarýar. Ýani aydymda duýulýar şol gowulugy. Gaýrysyň gaýoň aydymlaryny köp dinleýän, täze çykaran aydymlaryny. Benim şu taýda bir bellek kesesim gelýär. Täze aydymçylarymyzdan da täze diýip belki öňe maýdandyr. Ýöne soňky wagt kän inferip täzeligi işläp, klip işläp, aydym işläp, özü sağlarynam işläp. Habib Music. Habib näme üçin aýtmadym? Habib häzir özüniň bir täze stili we ol stilin tek halk tanany. Ýöne hiç gelek başgalara meňzemeýän stilde aýdymlar çykarýar. Şu stili halka kim tanadýar? Şu stili halka ýanky sen account dünýäli accountlar ýa YouTube accountlar meselen YouTube'da habarsyz galma, şeýle bir aýdymlar saýlaplar. Ýok, Habibiň
aydymyny goýupdyk, bir iki tane aydymyny, ýöne täze çykaryan aydymlaryny näme-de emmesinde ýyzarlap görüp bolanok da haýsy bagyny näme çykardy, näme klip çykardy, özleri ýazmasa köpüsini bilen o. Ýöne öňümden çyksa, ýa like goýup geçen, ýa kommentariýa goýup geçen şu adam realny seretýän bolsa özüniň Instagramyna şu biziň ýazan kommentariýamyzy, like-ymyzy goýup ýadyna düşse, goýdysa, sebäbi her hili adam bada kim özüniň klibini ýaýrada feýle, polny hemme ýerde goýulsun, hemme ýerde görülsün diýip kim bolsa, özünden soraman bir zat goýsaň, "Ey men şu klibimi goýupsyň" diýede. Doğru. Şoň üçin adamyň özüniň ýazaryna garaşan birinji. Doğru. Doğru. Ne seret yani bir neçe aydınçlar ağda geçtikde ve şutaydı. Ağda geçtiğinde ya sen account'u açmadığının şu aydınçların emmesini tanap, qılıqdan yadım account'u açansan yani başkaça profesyonel bir uğurdan qılıqdan başladın. Yani bir özün işini ýarak seyret başladın. Account'u açman kam ýanky sana geçen bagşlanmaý, has köp dinleýärdim şolan aydymlaryny bilýärdim, ýöne täze aydymçylary köpüsini 80-85%'ini şu sahypany açansoň tanap başladym. Sebäbi başda hobby diýip açyldy sahypa, soňundan bir hili işiň ýaly bolýar-da. İşiň bolsa diňe halka täze görkezmek, täzece klipler görkezmek, halk habarsyz almasynda esasy. Özünem täzeliklerden habarlar bolmagy üçin köp täze aydınçlardan tanap täze sungadymy täzelerden habarym bar. Account'umda şöyle bir soru. Yine aydınçlar bilen değişti. Bugün gepleşip köprak aydınçlar bilen çünkü näme? Temme başlar, taýda aydınçlar. Account'un belli bir ýere gelen soň aydınçlar özlerler aran gowlaşyp dostlaşan soň görüşdüň aydınçlar bilen. Görüşmek sebäbi Russiýada okuyan ýöne canly aýym açamyzda birinji Söhbet Kasymow bilen, Söhbet Jumaýew bilen, Rahim Gurbanow agamyz, Farhad Oraýew agamyz bagşlardan köp bagşlar bilen göni aýlym efir edip bir gyzyklyja efirler berdik. Ýöne Juvoy görüşmek feýsit bilen hem häli. Nädip bolup Türkmenistana barar, görüşer, tanışar, ýazyşyp ýöne habarlaşýar. Şu görüşüp taýdan da ine göni efir kellerine geldi de. Näme üçin hem aydınçlarymyz bilen göni efir edem? Men etjek Ulukowa bilen taýmlanjak gyzyk soraglar berjek, halka interesini, özüme interesini soraglar düzjek ýöne ýazýan şular ýaly göni efir edeli, bolýa plan surokda etjek, plan jügün etjek, şoňa ýakynla bere ýazýan aýjygym toýum bar. Ya elimde gene şular ýaly az gaçýar da, soň bir gaçar. Toy var diýen, dogrymy? Hawa. Toýundan etsin, toýda kaýetsin. Göni ýaly bizim halkymyzdan Türkmen toýumyzdan görüp Şu tarapyna häzir ýanky aýdyp geçmändirin, Saprana ýadyma düşdi. Saprana tüwelen bara gaty aktiv ulanjy ödem Instagramda göni ýaýlyma goşulanda bir ýeriniň dowlanynda alyp barjylan ýadyma şona kümekleri. Şonda Filip wady ýanynda Samrad Oraz wady hemmeti bilen salamlaşdyrdy. Hemme aýlap görkezdi. Ikimiz göni efir edip oturup halka gyzyk boldy da sebäbi uza görýän gezýänlerden, adamy görüp oturan sanlaryndan şolar ýaly kontent etjek bagşlar bar, Ulukowa bilen. Mehriban adalarımız aranızda bağışlar bağlı. İnşallah Bahadır deyip bilýänim aranızda bağışlardan tüm bağışlar bilen efir etjek diýseniz. Son adalarımız tanıyan bağışlarınız bağ olsa olary tüm bağışlaryny efirine çağırın. Ve tesvirlerde haýsy bağışlar halayan bolsaňyz pikirinizi ýazyp geçin. Bizem bilelik haýsy bağışlar bilen köprek efir edeli ýa birinji haýsy bağışlar bilen efir edeli. Pikirinizi tesvirlerde ýazyp geçin. Like'larınıza garaşýar. По-любому. Biz like ýuwaran patsany Instagram'a geleli. Instagram accountlarına geleli. Haýsy sahypalar kän gowy beren, haýsy sahypalar özüň gyzyklan patpisat edip agda bolup görýän. Instagramda açylýan uza adam 5.000 10.000 geçen sahypalaryň hemmesini denýäli ýyzarlaýan sebäbi adamlar interes bar, adamlar şoň üçin patpisat etdi. Ýöne asnawnoy köp ýyzarlaýanym türkmenlerim sahypa, maksadyň sahypasy dostum, Pelwanyň sahypasy we Tama Talipler projektor we Kerim şolan sahypalaryny köp görýän sebäbi Instagrama başlanda köp zady öwret goýuran oglanlar da soň täze ösüp barýan sahypalar we Tama portal, Tama söýgi emmesine ýyzarlaýan, emmesine üstünlük nesip bozalarym 50.000, 100.000, 200.000 bolsun
Bizim yerimizde otursun şu taýda. Nesip bolsa da orayda. Şagirt Ne demeler, çeken adminler. 50 miňden geçen bağlasa bana da Tamam. mehman olur. Bizim Hakikaten. ağlarımız üçün hem content olur, täze bölümler olur. Emmet Oraya. üstünlük de olaytça. Instagram temasını diýen, Instagram temasına gelenizde benim Instagram var, köp wagtdan beri ulanýan ve içinde gızıklı suratlarımdan bağım pikirimçe, men üçin gızıklı suratlarım bağ bilmedim ağdalar üçün yani ve hili content'te var men üns veren, imin hil tarafından men suratlarımı hili evet değil. Yönü neyim üçün menni adamlar, adı ne edip şolar köpürtmeli. Instagramda sahypa däldim, real adamlar olsa birinciden gyzlaryň zady oýla patbeşiklary sebäbi Instagram ulanjylaryň gizete 60 we 70% oglanlar. Şoň üçin birinciden gyzlarda kan oýla, ikinciden hem oglanlarda kan bolmak üçin bir interesni content etmeli, ýa bir gyzykça konkurs etmeli. Challenge bolup biler, şolar ýalyk bir gyzyk temada zady etmeli. Ne hile var challenge? Meselem diýeli, sen sahypanda adam näçe muň adam bar? 2700 tövbe. 2700 adam bar. Ine şu taý adamlar görüp otyra bilýärmi? Şu taý silkan goýýar. Sen silkan Instagram silkany. Şu video çykan soň 10 günüň içinde 2700 adamyň 10.000 adam bolsa 10 günün içinde. 10 günüň içinde video goýulandan soň 10 günüň içinde 10.000 adam bolsa, gizete 7.500 adam patpisat etse, oturýar sen saçyň syrýar. O saçyma syranymyzam halka görkezýär. Moşt hara bilýärmi? 10 gün içinde 10 gün bolsa, Hawa 10 günüň içinde. Sebäbi näme üçin? Senin müze Medine adamda bilýärmi? Köp videolar çekýän, da etýän asanda sen ýigrenýänlerim kommentary ýazýandyr. O görýänlerim kommentary ýazýandyr. Senin saçyň syryp otyka özüň näme alyp barşyň görmek isleýänler badyr. Adamlara interesni, ne challenge, ne sana content. Şular ýaly konkurs etsen adamlar goşulýar. Sebäbi interesni zady edýär. Diýe de adam özüne menen bolsam diýjek, "Ey şoň saçyň syrarlarym näçe muň adam boldy, näme boldy kadip bara." Men görýän interesni. ona şey deli. Aha. 10 gün içinde 10 bin adama yetsem saçım sıyırı alırım. Taýyn erkek sözi. Gürleşdik. Ne erkekte de. Dogonlar ulokon haýyş sizden şu taýda sylkasyny görkelendir, asakdadan goýarsyň. Bayan. Asakda da goýar. Instagramda Jeytin Nur'un özüň sahypasyna patpisat etýäňiz 10 günlük. Eger soň yaramaýan olsa patpisat edäm edilýäňiz 10 günüň içinde 10.000 adam bolsa oturýar, özüm syrýan şoň saçyny bara. Özüm syrýan. Razymy men syrýan. Sen bilen maksat sıyırlar, başka kim var? Owa. Bir gaýrat edin oglanlar gyýzlar ullokon haýyş sizden. Men maňa oglanlar we operator oglanlar emmemize söz berdi. Bärdem adamlar görer. Emmemize söz berdi. 10.000 adam etýär, sahypany saçyny syrýar. Oturyp, boldy görleşdik. Vallahi. Dawa. Çek saçını sıyıracak şu an. Kemal indiki gepleşimizde sen pikrini çek kimi ihmal edeli, kimi çağıraly? Accountlardan plus 50 miňden geçen accountlar gerek sana. Accountlar, Projektora zatda Türkmenistanda krasiwy люди we nazar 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 İstanbul'da, Türkiýede. Adam gyzyk oglan, gydykça content bolar. Nazar göresiňiz gelýänler kommentariýada ýazyň. Nazaryň özüne ýazyň, nazar muňa ýazyn. Karaçan nazar hem göreliň. Näil gürleşýär, näil temalara girýärler. Nazar göreliň nesip bolsa. yani çıkarsa yok orada iyi içtik. Her gerek bölümde çıkarsa yok orada iyi içtik ya aşakta iyi içtik tapağı yok iyi içer. Näme üçin dokkarna arkaýyn gepleşýär bir iki gepleşi şadyan alyp baraly. Azajyk iyi iç gelipsin. Inni şu taýda kiçirekli at girip geçeyin anons yani teaser diýeli. Ýakyndan tüm başlaryň admini, türkmenleriň admini ýörüýte alyp İstanbul'un oğudan yerlerini gezdirecek ve çıkarsa gelip size Türkmen işlepliğimizi nesip olsa betinen edip yer. Nesip bolsa sabursuzlyk bilen garaşar. Max admin olan ökünme bura. Plus 50 milyon. Ne Instagram'da senin özünün diýeli kazançdan başka näme peýdan boldy? Özüň üçin peýdan yaradym Instagram grupu accountu. Gyzyk soru. Birinciden hobi bolup gitdi. Oja aýdymlar görýän täze aýdymlary. İkinciden hem diýjek bolýan özüň durmuşymda maňa eden peýdasy. Durmuşda Instagram açan wagtym gürleşýänim, söýüşýänim ýokdy. Instagram açan soň
şular ýalyk özümiň näçe ýyl gözläp beren adamy tapdym da, bana realny gerek adam. Yarmy. Hawa, gerek yarym tapdym. Instagram kömek etdi de şoňa. Instagram açmadyk bolsam belki tanışmazdyk, belki görüşmezdik. Şoň üçin Instagram ullukon sag bolsun da bilenmi? Ullukon sag bolsun. Allah jan şoňy tap berdi Instagram. Soňra çenli bolsun da. İnşallah. İnşallah nesip bolsa. Şu Instagramda ýa-da uje bilýärler de plan bilen söýüşýärler etdi. Nesip bolsa özümiň toýumda da oturup primo efir açyp oturyn adamlar görsün, özümiň toýumdan faýdalanýan diýsinler de şular Instagramdan zat edipdi. Sebäbi halk içinde näme pikir bar bilýärmi? Instagramda, internetde tanışdy zat diýip ay bolýarlar, o tanışlygyň netijesi ýok diýdi. Şol sözleriň näme dogrulygyny da kazat etmek üçin nesip bolsa toýumyzam goýaly, toý suratlarymyzam goýaly, Allah ýol berse. Instagram'ın primo efiri toýunda kendi Nefis. kaçtası adı gowy bolmaz. Men özüm Nefis YouTube'da gün ýaýlym et berem. YouTube'un Oldu. kaçtası gül ýazyk bolýar da. Boldy brat. Munam söz berendir ýeşçi aýdar munam bar. Vallahi. Kesme ýönüşdi. Kemal senin bizim agdalarını bilen sag bolaş. Aýça sözlerini aýsa gepleşimiz tamamlamana gelýär. Birinciden tama bagyslar sahypany bilmeýänler agda bolun. Agda bolanlardan like basýanyňyza, kommentar ýazýanyňyza, bizi izarlaýanyňyza ullukdan sag bolsun. Sebäbi siz bolmasaňyz biz hiç kim bizi siz goldak görýäňiz. Şonuň üçin hemmäňize ullukdan taňary ýalkasyn Instagramdaky dostlarymyz. Hemmäňize işiňizde okuňyz düşsünlik. Dostlar, agdalar yine Plus Elimiň gepleşimiziň soňuna geldik. Inniki gepleşiklerde görüşýänçek ondan hoş, sag bolun. Plus 50 000.